Salam yani hormatly adamlar. Garaşda baky bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Sanlyje Aratnaşgar Kaly Ministrleri Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna değişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyly we birnäçe retminamalaryň taslamalaryna garaldy. Hormatly prezidentime de hökümet binasyna gelip, bir yerde fanly video aragatnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Orant Minister Kabinetiniň agzarlary bize şuň söz bilen nowatdaky Minister Kabinetiniň hem video aragatnaşyk arkaly mejlisine diýip geçirýär. Meclise diğer porsiyalı il perfetli soruklarımıza hem kavramen beyleki meseleleri ağır maslahatlaşar. Hormatly prezidentime fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier Gödökçü Diýan Lugomynyň idaralaryna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hudusanna ýaşandyryş işini kämilleşdirmek we bir ugry düzgünleşdirýän kadraşdyrjy hukuk namalaryny täzelemek hemde ýöňdebarjy halkara tejribesini ornaşdyrmak boýunça görülýän anyk çäreler barada hatabat berildi. Howa kodeksiniň, Suwda deňiz gatnawynyň kodeksiniň, awtomobil hakyna, demir ýol hakyna we ýaşandyryş hakyna kanunlaryň düzgünnamalaryna laýyklykda birnäçe ministrlikleriň we puwdoklaryň dolanyş idaralarynyň gatnaşmagyna, ulaklaryň ähli görnüşleriniň ýolagçylarynyň hemde ulak toplamynyň işgärleriniň döwlet şahsy ýaşandyrmasy hakyna düzgünnamanyň erejenen görnüşi işlenip taýýarlandy. Bir resmi namanyň taslamasyna talaplar we adalgalar täze kanunçyga laýyk getirildi. Milli iqtisadi teminiň aýratynlyklary gödüňde tutuldy. Ulaklaryň ähli görnüşleriniň ýolagçylaryny hemde ulak ulgamynyň işgärlerini ýaşandyryş gol bilen üpsün etmek boýunça anyk ýagdaýlar we düzgünler kesgitlenildi. Şunun bilen baýlykda ulaklaryň ähli görnüşleriniň ýolagçylarynyň howa, deňiz, derýa, awtomobil loglarynyň, ekipaj agdalarynyň we demir ýol loglarynyň işgärleriniň hökmany döwlet şahsy ýaşandyrmasy hakyna kararyň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň 1995-nji ýylyň 27-nji sentýabrynda çykaran 1646-njy fermanynyň kär böleklerini güýjüni ýitiren diýip ikrar etmek hakynaky fermanyň taslamalary hormatly prezidentimiň garamagyna götürilendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýaşandyryş işiniň ähmetini belledi. Bir ulgamyň köp wezipeler ýerine getirýäniň netijesinde bazar gatnaşyklarynyň ösdirilmegine ýardym edýär. Ilaty durmuş taýdan goramagyň guralaryny amala aşyrýar. Hemde maýy oýunlarynyň möhüm çeşmesi bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz bir ulgamyň döwletiň we jemgyýetiň raýatlaryň hemde ýuridik şahslaryň beýiklikleri bilen baglydygyny aýtdy. Hutşy noktaýnalardan milli lidermede ýurdumyzda ýaşandyryş işiniň tertibini kämilleşdirmegiň hemde bir ulgamyň işini döwrüň taraplaryna laýyklykda guramagyň döwlet ýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridigini aýtdy. Şonuň bilen baýlykda hormatly prezidentimiz degişli resmi namalary gol çekip, olary elektron resmi nama dolanşyk arkaly vice-premier iýerdi. Hemde bir ugurda bellenlen wezipeleriň ýerine getirilmegine gödökçilik etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier ähli puwdoklary depkinli ösdürmek, döwlet emlägini hasa netijeli dolandyrmak, hususlaşdyrmak we olary paýdary jemgyýetlerine öwürmek, milli iqtisady teminiň düzümine hususy ulgamyň paýyny artdyrmak boýunça görülýän toplamlaryň çäreleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli häzirki wagtda hormatly prezidentimiň bu mesele boýunça hökümetiň mejlislerine çeýlekem gymmatly kagyllar bazarynyň işini zerur bolan derejede guramak, banyk idaralarynyň işini kämilleşdirmek we olary tapgyrlaýyn paýdary jemgyýetlerine öwürmek boýunça ulal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen işler alınıp barlýar. Amala aşyrylýan çäreler Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasynda we Türkmenistanyň banyk ulgamyny 2011-nji 2030-njy ýyllarda ösdürmek boýunça döwlet maksatnamasyna kesgitlenilen wezipelere laýyk gelýär. Mali we Iqtisadiýet Ministrliginiň Merkezi Bank bilen birlikde geçiren seljermesiniň netijeleriniň esasyna Halk Bank Döwlet Täzeçilik Bankynyň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgedip, ony açyk görnüşli paýdaly jemgyýetine öwürmek baradaky teklip hormatly prezidentimiň garamagyna götürilendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň banyk idaralarynyň işini mundan meýlekde ösdürmek boýunça görülýän çäreleriň, banyklaryň maýy goýum kuwatyny ýokarlandyrmaga, maliýe binýadyny puwtulandyrmaga, banyk gödökçiligini kämilleşdirmäge, degişli amallaryň möçörlüğini ýeňeltmäge oňun täsir etmelidigini belledi.
Döwlet başlarymyz Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň guramaçylyk hukuk görnüşini, açyk görnüşli paýdary jemgyýetine öwürmek baradaky teklibi gollap, vice-premiere gözüňde turan işleri belirlenen möhletde geçirmegi hemde döwlet banklarynyň bir näçesiniň guramaçylyk hukuk düzümini üýtgetmek baradaky meselelerin üstünde işlemegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriyedov Neftkaz toplumynyň dürli ulgamlaryna işleriň ýagdaýy, pudugyň kärhanalarynyň önümçük düzümini döwrepaplaşdyrmak, neft himiýa önümleriniň öndürilen mukdaryny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürilendi. Oňa laýyklykda Türkmenbaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň tehnologik desgalar üçin forjy enjamy we ätýaşyk şaýlaryny satyn almak meýilleşdirilýär. Şol enjamlara ýokary oktanly benzini we onuň goşundysyny öndürýän desga, çalgy ýaglaryny öndürýän we suw güpçünçiligi desgalary hemde Feýdeniň nefti gaýtan işleýän zawodynyň bitum öndürýän desgasy üçin niýetlenenler. Hormat prezidentime da hatap etdiňläp, Türkmenistanyň neft senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenni döwür üçin maksatnamasyny netijeli durumşa geçirmegiň zerurdygyny bellädi. Pudugyň eksport kuwatyny pogturandyrmak şol maksatnamanyň möhüm ugry bolup durýar. Şunun bilen baglanykda milli liderimiz ýanyňyç energetika toplumyna innowasion tehnologiýalary giňden ulanmagyň, dünýäniň ýesaty neft kompaniýalary bilen ýödary beýikli halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň, daşary ýurt maýalaryny çekmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmenbaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň forjy enjamy we ätýaşyk şaýlaryny satyn almak hakyndaky karara gol çekip, ony elektron resminame dolanşyk arkaly vice-premiere iýerdi. Hemde ondan gelip çykan wezipeleriň ýerine getirilmegine bir gözegçilik etmek babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň vilayetlerine buğday ekişiniň we paýta ýygymynyň barşy barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda ekişi öz wagtyny geçirmek, şol sanyna obazlyk tenkalarynyň büýükdençli işledilmegini ýola goýmak, ýokary gili tokumlar bilen üpçün etmek hemde ekiş geçirilen meýdanlarda göýgeç suwuny tutmak boýunça zerur şäherleriň görülenligi bellenildi. Hormat prezidentimiziň ak patay bermegine Akal, Balkan, Lewap we Mar vilayetlerine paýta ýygymyna guramaçylyk geçildi. Daşowut vilayetinde bolsa agaltynyň ýygymyna taýýarlyk görmek işleri dowam edýär. Häzirki wagtda büýümekim obaglyk mövsüminiň depkinligi üçindirmek, paýta saraýjy, kärhanalaryň, harmanhanalaryň, kombaýnlaryň we hasyl daşamak üçin ulanýan awtologlaryň büýükdençli işlemegini üpçün etmek üçin ähli tagallar edilýär. Hasyly tenkalaryň kömegi bilen ýygnamak üçin goçanyň ýapragyny düşürmek işleri amal aşyrylýar. Paýtaçylara kömek bermek üçin vilayetlere alymlardan we tejribeli hünärmenlerden ibarat ýörüýti toporlar iberildi. Hormat prezidentime da hatap etdiňläp, ýurdumyzyň obesenaga toplum üçin satyn alynan täze kysymly ýokary öňlüjlikli obaglyk tenkalaryny netijeli ulanmak bilen baglanyşykly meselelere üns çekdi. Ýokary hünär enlikleri we tejribesi bilen birlikde döwrüwa paýta ýygýan kombaýnlaryň elektron enjamlary aýratyn bilimi, şol sanyna informatikanyň esaslaryny talap edýär diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hemde obaglyk pudugy üçin hünärmenleri okutmak, taýýarlamak we hünär derejesini ýokalandyrmak ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek babatda bir näçe görkezmeler berdi. Milli liderimiz döwlet yer kadastrasyny alyp barmak, yerlerde yer eýelerine, yerden peýdalanjylara, kärinişlere berilýän yer bölekleri hakyndaky maglumatlaryň hemde yer terişlerini erejeli ulanmak we goramak bilen baglanyşykly beýleki maglumatlaryň öz wagtyna geldirilmegine gözegçilik güýçlendirmegiň zerurdygyny bellädi. Hormat prezidentimiz vice-premiere paýta ýygym mövsümini guramaçylyk geçirmek, buğdaýa ýygyk etmegiň almy usullaryny ulanmak, bir ekinleriň hasyllaryny ýokalandyrmak babatda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda mallarçylyk pudugyny, şol sanyna hususy ulgamda mallarçylygy mundan meýlekde okgunly ösdürmek üçin zerur şäherleri görmegi talap etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew ýurdumyzda gurulşyk serişleriniň önümçigini artdyrmak boýunça durumşa geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Gıdawdan Balkan vilayetiniň Jebel şäherçesinde bazalt inçe suyuminden mineral pamukdan tez we ýyllyk saklaýjy serişleri öndürýän täze kärhanany gurnamak barada edildi. Büyük kärhana Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 20-nji fevralyna gol çeken Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçigi ministrliginiň 2020-nji 2023-nji ýyllarda Senagat we Önümçik diskalarynyň gurulşy hakynda kararyny laýyklykda gurlar. Ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek maksady bilen tez we ýyllyk saklaýjy serişleri öndürýän kärhanany diýwar serişleriniň önümçigi boýunça düýpli döwrepaplaşdyrylan binada ýerleşdirmek teklip edilýär.
büyük kärhana üçin tehnologik enjamlar satyn almak we ony gurnamak barada halkara bäsişe geçirli. Onun jemleri boýunça ýeňiş kesgitlenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Bugün ýurdumyzyň gurulşyk senagatyny ösürmek we onuň kuwatlyklaryny iýdigleri artdyrmak meselelerini aýratyn ähmiýet berilýänini belledi. Budogyň täze gurulýan we ýugry wapyrşdyrylýan kärhanalary, içerki wagtlary ýokary geldi hemde elýeter önümler bilen doly öpçün etmeliler. Döwlet başlarymyz gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdary bähfitli gatnaşyklary ýola goýmak boýunça alınıp balýan işleri makullap, innovasiýon öýdüşi esasy uredinýän Türkmenistanyň dünýäniň öňde barjy tejribesini we daşary ýurtlaryň kompaniýalarynyň häzirki zaman kämil tehnologiýalaryny öýrençige ornaşdyrmagy uly gyzyklanma bildirýänini belledi. Hormat prezidentimiz bu ýurdaky işleri hassa işeňleşdirmek wajypdygyna üns çekip, bu babatda vice-premiere birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ewedow güdüçige diýen ulug toplumyna işleri döwre wapyrşdyrmak boýunça alınıp balýan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda vice-premier häzirki wagtda ýurdumyzyň Sewda deňiz flotyny giňeltmek, Hazar deňiziniň gorşawyny goramak, pudogyň gadyraşdyrjy hukuk binýadyny pugtlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada aýtdy. Ýurdumyzyň Sewda flotynyň halkara bäsişige okyplygyny artdyrmak, milli suw ulaglaryny döretmek boýunça innovasiýon taslamlary durmuşa geçirmek maksady bilen birnäçe häzirki zaman gemler satyn alyndy we ulanmaga berildi. Häzirki zaman innovasiýon tehnologiýalar we döwrewap enjamlaryny öpçün edilen Türkmenmaşynyň halkara deňiz portunyň doly kuwatyna işlemegini öpçün etmek boýunça degişli çäreler geçirilýär. Häzirki wagtda halkara ölçeglerine laýyklykda Türkmenmaşynyň halkara deňiz portuny gemleriň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen halkara klassifikasiýon jemgyýetiniň agdalarynyň sanyny artdyrmak gözleňdirildi. Şeýlekem vice-premier pudogy sanalaşdyrmak boýunça ýerine getirilmegi güdümlükleýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidenti bäde hatabat dinläp, Türkmenmaşynyň halkara deňiz portunyň doly kuwatyny çykarmagynyň Merkezi Aziýa we Hazar tewit üçin strategik ähmiýeti eýdigini belledi. Munyň özi iklimara ýük gatnawlarynyň logistika ulgamyna düýpli özgertmeler getirer. Hemde Türkmenistanyň ýük düşürilýän, ýüklenilýän terminallary has gysga we bähfitli gatnawlar üçin iň amatly merkeze öwürler. Milli liderimiz ulug kommunikasiýa toplumyny 2025-nji ýyla çyn ösürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmek bilen baglykda porta getirilýän hemde äkidilýän ýükleriň elektron hataba alynşyny ýola goýmak, ýükleri awtomatik usulla ýüklemek we düşürmek, milli deňiz Sewda flotyny ýeňeltmek meselelerini öwrenmek hemde onuň gemleriniň täze halkara gatnaw uğurlaryny açmak boýunça mühim wezipeleriň öňde durýanyny aýtdy. Kuwatly Sewda flotyny döretmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmek üçin deňiz gatnawlarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz vice-premiere belirlenen meýilnamalary amala aşyrmak üçin ähli tagallalary jemlemek taşyrdy. Hormatly prezidentimiz kommunikasiýa toplumyny tanyl goma geçirmek meselelerining üstünde durup geçmek bilen bu ýurda alınıp barýan işleriň depkinlerini şartlandyrmagy talap etdi we birnäçe anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz meclisiň başlygyna wezipe borçlaryny taraplyk ýerine ýetirmän, garamagynaky pugdoklyň dolanyş idaralarynyň içine gödäwçiligi gowşadan üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ewedow käýinç aglan etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň ata watanymyzyň garaşsyzlyk gününiň 29 ýyllyk bayramyna başlanylan tergisine we alma amaly maslahaty hemde Aşgabat şäherine dokma ýönümleriniň dukanlaryny açmagy görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premier terginiň çäklerine ýurdumyzyň ýakly pugdoklarynyň şol sanyny döwlet we hyzmat kärhanalarynyň gadanýan üstünliklerini, milli ykdysadyetimiziň köpügürli kuwatyny we pugdoklaryň taýdaşly öýdüşini beýan edýän bölümleriň 70-den gowragynyň gurulnajakdygyny habar berdi. Şeýlede sanly ykdysadyet, ykdysady öýdüşiň mühim uğratly alma amaly maslahaty geçirmek meýilleşdirilýär. Vice-premier hatabatyň başlygyna Aşgabat şäherine dokma senagaty ministrliginiň ýürütülüşdirilen dukanlarynyň açyljakdygy barada aýtdy. Olarda Türkmenistanyň öndürilýän we uluslegden peýdalanýan ekologik taýdan arasy hemde ýokary hili dokma ýönümleriniň sewdasy guralar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli pugdoklaryny düýpli özgertmeler durmuşa geçirmek boýunça giňerimli işleriň geçirilendigini we bu uğurda uly üstünlikleriň gadanlandygyny belledi. Bugün Türkmenistan taýdaşly ösýän we ýokary tehnologiýalary, täzeçil usullara esaslanýan döwlet hökümine dünýäde uly meşgullyga eýe boldy. Döwlet başlarymyz diýarymyzda giň göçürli taslamalaryň we oňyn başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýänini belledi.
Milli liderimiz meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz täze açyljak dükanlar barada aýtmak bilen soňky ýyllarda dokma puwdugynyň ýyligleri döwre baplashdyrylmagy hemde ýönelçik binýadynyň teknik taýdan täzeden enjamlaşdyrylmagy netijesinde hil we ekologiýa hukuklygy babatda degişli halkara ölçeklerine kybap gelýän taýýar öýünleriň görnüşlerini artdyrylýanyny bellädi. Munyň özi daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öýünçiň binýadynyň barha puwdurlanýanlygyna güwe geçýär. Dokma yönümlerini hasa işen ilerletmek üçün degişli mahabat, hudusanna soňky ýyllarda meşhurlyk gazanan milli nişanly haritleri mahabatlandyrmak zerurdur. Şeýlekem ýylatyň mögsümliň isleglerine görä dünýä ýörelgelerine gabat gelýän gelşikli wagtlaryň öýünçiligi işenip taýýarlanmalydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz puwdugyň kärhanlar üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, dükanlarda söwdany guramak we aljylar üçin oňun şertleri döretmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow ýurdumyzyň muzeýlerine virtual fiýagatlary guramak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Medeniýet ulgamyny ýetirmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna hemde Türkmenistanyň 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysady ýetirmegiň konsepsiýasynda kefiýetlenilen wezipelere laýyklykda häzirki döwürde ýurdumyzyň muzeýlerine sanly ulgam arkaly virtual fiýagaty ýola goýmak boýunça degişli işler alınıp barýar. Muzey gymmatlyklarynyň bir bütügi elektron binýady, şeýlekem ýurdumyzyň iri muzeýleriniň resmi internet saýtlary döredildi. Häzirki wagtda internet ulgam arkaly elektron petekleri satmak hyzmatlary ýola goýulýar. Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň 2 sergi zalyna virtual muzeý taslamasynyň ilkinji video görnüş taýýarlandyp, synagdan geçirildi. Ol dünýä tejribesini öwrenmek arkaly ýurdumyzyň hünärmenleri tarapyndan işlenip taýýarlandy. Vice-premier virtual muzeý taslamasyny durumçy geçirmekde ulanýan tehnologiýalar barada habar berip, ony Türkmenistanyň kemişilik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllyk bayramçylygynyň ýöňü tirasynda goý bermegiň meýilleşdirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, diýarymyzyň baý medeni mirasyny wagt etmekde tany tehnologiýalary ulanmagyň ähmiýetini bellädi. Virtual muzeý taslamasynyň durumçy geçirilmegi we umuman virtual seýagatçylygyň gurulmagy biziň medeni ojaklarynda gelýänleriň sanynyň epesi artdyrylmagyna, raýatlaryň köpüsine bolsa desgalara virtual ýagdaýda baryp görmäge kömek eder. Döwlet başlarymyz medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işini guramakda döwrebap tehnologiýalary işin ulanmagyň zerurdygyny belläp, bu babatda vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Aşgabatda gurulşyk işleri geçirilen mahalyna ýüze çykarylan tapynlar barada hatabat berdi. Şäkerin günnäger böleginde gadymy döwre degişli küýdegarçyk öňümleri ýüze çykarly. Biçäge içkin öwrenmek netijesinde Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärliklary goramak, öwrenmek hemde rejelemek baradaky milli müdürliginiň hünärmenleri keramiki humlaryň bardygyny anykladylar. Ýüze çykarylan humlaryň beýikligi 1 metre, göwrüminiň diametri 60 santimetre barabar bolup, olaryň daş keşibine parfe döwrüniň humlaryna mahsus bolan ähli alamatlary bar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Aşgabat şäheriniň çäklerine ýüze çykarylan taryhy tapynlar barada aýtmak bilen tapynlar tertipleşdirilen we ilmi sahasy öwrenilenden soňra olaryň tanışdyryş däresini geçirmek hemde ýurdumyzyň muzeýlerine bermek boýunça bir näçe taşyklar berdi. Biz taryhymizi düýpli öwrenmelidir, oňa sarpa goýmalydyr. Taryhy hakydany aýagyl saklamalydyr. Ata-babalarymyzyň üzüp gelýän nesli terbiýelemekde ygtybarly ýol görkeji bolan gymmatly mirasyny artdyrmalydyr. Bize hemde tutuş adamlarda ajaýyp şahsiýetleri, ägir tuly gymmatlyklary beren medeniýetimiz, biziň diýip desurlarymyz nesilden nesle geçirilip, täze many mazmunyny baýlaşdyrylmalydyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde vice-premier bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agamradow gözegçi diýen golmaryna işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanyň himiýa ilmini we tehnologiýalaryny toplumlaryň ösdürmegiň 2020-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda degişli ministrlikler we puwduklaryň dolanyş edarlary tarapyndan bu maksatnamanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Ýakyn ýyllarda himiýa ilminiň we täze himiýa tehnologiýalarynyň üstü bilen ekologiýa taýdan arasy energiýa taşyýyjy hemde dünýä bazarlaryna bäsleşik goýup öňleri öňürmegiň innowasiýon tehnologiýalaryny işläp düzmek boýunça ýygyderli işleri geçirmek meýilleşdirilýär.
almy barlyk idaralarynyň arasynda gatnaşyklary hemde halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmek, himiýa ulgamyna almy barlyk işleriniň depkinlerini ýokallandyrmak hemde alymyň bilimiň we öýrençiň öýdara baglanşygyny üpçün etmek meselelerine uly üns berler. Iqtisadiýetiň ähli ulgamlaryna himiýa ulgamynyň ornunyň ýokallandyrylmagy bilen almy barlyklaryň netijeleri öýrençiligi işiň ornaşdyrlar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň himiýa ilmini toplumlaryň ösürmek we bir ulgamda alınıp balyan almy barlyklaryň iş tejribesine ornaşdyrylmagyna berilýän ünsüň aýratyn mühim ähmiýetini bellemek bilen vice-premieri bir ýurda alınıp balyan işleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Yaş alimler taýýarlamak, dünýäniň belli ilmi barlygy merkezleri bilen ýödary behfetli halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, häzirki zaman şertlerini uly issege eýe bolan täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak meselelerini ilkinji derejeli üns berilmeliler. Olaryň öňümçüge giňden ornaşdyrylmagy, ýurdumyzda öndürilýän ýokary kelli hemde bäsleşigi okuyuply, diňe bir içerki wadarda dälle, dünýä wadarlaryna da uly issege eýe bolan öňümleriň öňümçügini ýygydyly giňeltmäge hemde görnüşlerini artdyrmaga mümkinçilik berer. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Merýedow Türkmenistanyň ulug diplomatiýasyny durmuşa geçirmegiň çäreleri barada hatabat berdi. Ähli gün tertibiniň wajyp meseleleri, hususan ulug ulgamly degişi urlar boýunça köp taraply hyzmatdaşlygy ösürmek ýurdumyzyň daşary siýasat strategiýasynyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýar. Bir näçe awraýly halkara guramalar bilen ýödary gatnaşyklaryň çäklerini degişi resmi namalary amala aşyrmak maksady bilen bir ýurda iýdigderli işler alınıp barlýar. Meýerim bolşýaly, hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2014-nji, 2015-nji we 2017-nji ýyllarda geçirilen mejlislerine durnukly ulug ulgam boýunça ýürüýti kararnamalar kabul edildi. 2016-njy ýylyň noýabryna bolsa Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna bir ugur boýunça birinji ähli halkara maslahaty geçirildi. Ýakyn geljekde ulug diplomatiýasy we ulgamynyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek boýunça anyk çäreleri geçirmek gözüňde turýar. Häzirki döwürde ýeti ýokunç ketelleri arly dünýäde emele gelen çylşyrmy ýagdaý bilen baglanşyklikda halkara ulug döneminiň durnukly hereketiniň öpçüne diýen täze halkara hukuk guralyny döretmek zerurlygy ýüze çykýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyzyň başlangyjy etatyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Oňa nowatdaky mejlise garamak meýilleşdirilýär. Ulug ulgamyň gatnaşyklaryň wajyp meseleleri deňde çykylgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ministrläriniň halkara maslahatynyň gün tertibine girdiler. Ony Birleşen Milletler Guramasy bilen birlikde 2021-nji ýylda biziň ýurdumyzda geçirmek gözüňde turýar. Şeýlekem Birleşen Milletler Guramasynyň sewit komissiýalary, şolsany Ýewropa Ykdysady Komissiýasy hemde Aziýa we Ýoşunman boýunça ykdysady we durmuş komissiýasy bilen hyzmatdaşlyk gösterilmeginiň ägir türlü ähmiýeti bardyr. 2020-nji ýylyň 29 sentýabryna büýük düzümler bilen birlikde ulug meselesine bagşlanýan ýokary derejedäki sewit gepleşikleri geçirmek meýilleşdirilýär. Şeýlekem bu ugur boýunça daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek üçin hukuk büniýadyny pogtrandyrmak babatda anyk işler durmuşa geçirilýär. Şu ýylyň 20-nji awgustynda mejlisiň nowatdaky maslahatyna Türkmenistanyň ulug boýunça halkara resmi namalarynyň 6-syna goşulmagy hakkyndaky kararlar kabul edildi. Şunun bilen baglykda vice-premier Türkmenistanyň gümrük amallarynyň ýeňilleşdirilmegi we sazyşçylyk hakynda halkara konwensiýa goşulmagy hakyndaky teklip beýan etdi. Munyň özi ýödary behfetli hyzmatdaşlygyň ösürilmegine ýardam berer. Şeýlekem milli ykdysadyýetimiziň ulug pudugyny sanly ulgama geçirmegiň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişdirilen idaralar bilen netijeli hyzmatdaşlyk alınıp barlýar. Bir ugurda ýurdumyzda Aşikuda World utgaşdyrylan gümrük maglumatlary ulgamyny ornaşdyrmak boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň öziş maksatnamasynyň taslamasy durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň öziş maksatnamasy, Birleşen Milletler Guramasynyň söwda we öziş boýunça konferensiýasy hemde Türkmenistanyň degişli döwlet idaralary bilen birlikde eksport-import amallary üçin bir penjere atly taslamasyny tapgyrlaryň durmuşa geçirmek boýunça ähtnamanyň taslamasy taýýarlandy. Hormatly prezidentimiziň gollaw bermegi netijesinde ulug diplomatiýasy sewit derejesinde de durmuşa geçirilýär. Şu ýylyň 2-nji iýulynda hormatly prezidentimiziň Owganistan Islam Respublikasynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleri bilen geçirilen üç taraplyň duşukda öňe süren Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ugry boýunça halkara üstsaşy ulug geçirgesiniň birlikdäki taslamasyny amala aşyrmak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Hususan ulug we aragatnaşyk pudoklaryny hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça üç taraplyň pudogary topar edildi.
Onun çäklerine bir näçe degişi urlar boýunça iş toparlar döredildi. Hem de olaryň duşuklary geçirildi. Olaryň netijesinde meýilleşdirilen işler boýunça ýol kartasy taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ulug kommunikasiýa ulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmeginiň, durnukly ödüş maksatlaryna yetmegiň mühim şertleriniň biridigini bellädi. Bir strategik ulgamda ägir türlü kuwata ýa bolan Türkmenistan köp taraply hyzmatdaşlygyň netijeli we öýdary aralaşyk çemeleşmelerini işläp taýýarlamak ornuna çykyş edýär. Şunuň bilen baglykda ulug diplomatiýada mühim ähmiýete ýa bolýar. Bir ulgamda mühim orunlaryň birini eýleýän ýurdumyz anyk teklipleri, şol sany Birleşen Milletler Romasynyň howanarlygyna, umumy tagallalary utgaşdyrmak baradaky teklipleri öňe sürýär. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda ulug ulgamynyň dünýä işiniň ogurlaryny kesgitleýän mühim ulgamlaryň hatarına durýanyny bellädi. Multimodal, ýokary tehnologiýaly ulug we logistika düzüminiň döredilmegi häzirki döwrüň mühim talabydyr. Bir ulgamda ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegi tutuş halkara birleşiginiň beýikliklerine kybap gelýär hemde dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň pogtrandyrylmagyna, ähli tebit we milli derejede ykdysady hemde durmuş görkezjileriniň ýokarlanmagyna ýardam eder. Milli liderimiz bitarap Türkmenistanyň uzak möhletli geljegi gönüktirilen ulug strategiýasynyň Birleşen Milletler Romasynyň giň gollugyna munasip bolýanlygyny we özüniň oňy netijesini berýänligini belläp, beýan edilen teklipleri makullady. Hemde bu ýurdaky işi ýygyderli dowam etmegi, ýurdumyzyň oňy başlangyçlaryny iş ýüzüne durmuşa geçirmek meselelerine aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçulyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen durmuşa geçirilýän toplumlaryň harby özgertmeleriň, büýdüzümleriň maddi enjamlaryň binýadyny döwre barplaşdyrmagyň barşa hakyna hatap berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň garaşly döwlet hökümine goran şähertine ýa bolan harby doktrinasynyň esasyna ýaragly güýçleri häzirki zaman teňkeler bilen enjamlaşdyrmak, harby gullukçylaryň üpçünçligini berkitmek maksady bilen düýpli özgertmeleri amala aşyrýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýjy düzümleriň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyna üns çekip, ýaşlary watandaşlyk we mukaddes harby kasama weparlyk ruhuny terbiýelemek meseleleri bilen baglanyşykly vice-premieri Döwlet Topçulyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow milli parlamentiň kanunçylyk hukuk binýadyny kämilleşdirmek, hormatly prezidentimiň döwletimiň durmuş ykdysady ösüşi boýunça giň göçürli maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini üpçün edýän bir näçe kanunlary we kadaşdyrjy hukuknamalaryny işläp taýýarlamak babatda ýöňe süren tekliplerini ýerine ýetirmek, ýurdumyzyň demokratik esaslaryny pogtrandyrmak, mühim pogdoklaryň sazyşly ösüşi üçin amatly hukuk mümkinçiliklerini döretmek boýunça alınıp barýan işler barada habar berdi. Meclisiň deputatlary halk maslahatynyň taryhy ähmiýetini düşündirmek hemde jemgyýetimizi mundan meýlekde demokratiýaşdyrmakdaky ýöňde durýan wezipeleri durmuşa geçirmek boýunça ýylatyň arasynda wagt netihat işlerini alyp barýarlar. Halkara gatnaşyklaryny ösürmek arkaly deputatlar dürli çärelere, şol sany Birleşen Milletler Romasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysy we ýurdumyzyň daşar syýasat idarasy bilen birlikde gurulýan dürli çärelere gatnaşýarlar. Hormatly prezidentime de döwletimiziň durmuş ykdysady maksatnamalaryny we tassamalary mundan meýlekde üstünlikli amala aşyrmak maksady bilen milli parlamentiň kanunçylyk işiniň netijelik häýete eýe bolmagynyň wajypdygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk işler barada aýdyp, ony ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ähli berүү şertleriň gözüňde tutulmalygyny bellädi. Soňra döwlet başlarymyz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşýanlaryň ünsüni halk maslahatynyň mejlisine geçirmek we ata watanymyzyň mukaddes garaşlyk günni dawarlandyrmak boýunça ýöňde durýan mühim meseleleri çekdi. Milli liderimiz döwletimiziň syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky bu mühim çärelere taýýarlygyň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegi babatda ýöňde durýan wajyp wezipeleri kesgitläp, degişli ýolbaşlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Ular boýunça degişli özgürtleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis şemledi. Hormat mejlisiniň agzalary biz şunuň bilen nowatda hemme video aragatnaşyk arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men esasen ähliňde bir jan saglygy, uzak ömür hemme bir karar otamyň bundan beýlekde Ullad sonuna alıp barışlarında den uluslararası arzu ediyor. Sağ olun.
Ne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamlary bilen tanış edýäs. Ulugluň ähli görünüşleriniň ýolagçylarynyň howa ulugynyň ekipajlarynyň agdalarynyň demir ýol, deňiz içerki suw, awtomobil uluglarynyň eşgärleriniň hökmany döwlet strahawaňysy hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 1995-nji ýylyň 27-nji sentýabryny çykaran 1646-njy fermanynyň käbir böleklerini güýjüni ýitiren diýip ikrar etmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Hukuk namalar hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 31-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. Ulugluň ähli görünüşleriniň ýolagçylarynyň howa ulugynyň ekipajlarynyň agdalarynyň demir ýol, deňiz içerki suw we awtomobil uluglarynyň eşgärleriniň hökmany döwlet strahawaňysy hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 1995-nji ýylyň 27-nji sentýabryna çykaran 1646-njy fermanynyň Türkmenistanyň prezidentiniň aktlarynyň we Türkmenistanyň hökümetiniň kararlarynyň 1995-nji ýyllaky 9-njy ýygnasynyň 2789-njy maddasy 2-nji, 3-nji, 4-nji we 5-nji bölüklerini güýjüne ýitiren diýip ikrar etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Howa kodeksine, Türkmenistanyň Sowda deňiz gatnawynyň kodeksine, awtomobil ulugy hakyndaky, demir ýol ulugy hakyndaky we ätýaşlanyş hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda hökmany döwlet ätýaşlanyş işini kemilleşdirmek, hemem uluglaryň ähli görüşleriniň ýolagçylaryny howa, deňiz, derýa awtomobil uluglarynyň ekipaj agdalaryny we demir ýol uluglarynyň işgärlerini ätýaşlanyş gorugy bilen öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda uluglaryň ähli görünüşleriniň ýolagçylarynyň howa, deňiz, derýa awtomobil uluglarynyň ekipaj agdalarynyň we demir ýol uluglarynyň işgärleriniň hökmany döwlet şahsy ätýaşlandyrmasy hakynda düzgünnama tasdiklanyldy. Maliýe we Iqtisadiýet ministrligine döwlet ätýaşlandyrys guramasy bilen alalaşyp uluglaryň ähli görünüşleriniň ýolagçylarynyň howa, deňiz, derýa awtomobil uluglarynyň ekipaj agdalarynyň we demir ýol uluglarynyň işgärleriniň hökmany döwlet şahsy ätýaşlandyrmasy boýunça ätýaşlyk gorlaryny emele getirmek we karşılamagyň tertibini bellenen tertipde tasdiklamak tapşyryldy. Türkmenistanyň Newitha senatyny ösürmeň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyna laýyklykda Türkmen başydaky Newitha gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne goýulan wezipleri ösünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de zawodlar toplumynyň maddi enjamlaryny binýadyny puxtalandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen başydaky Newitha gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny önümçülükde zerur bolan sorjy enjamy we dürli görüşli sorjy enjamlaryň ätýaşlyk şaýlaryny satyn almak barada Hatay Halk Respublikasynyň Helenswell Group Limited kompaniýasy bilen şertnamany öz silişdileriniň hasagyna baglanşmagy ygtyýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrug gol çekdi. Resminama laýyklykda wezip borçlaryny talablaýyk ýerine ýetirmän garamagynaky puduklaryň dolanýyş idaralarynyn işine gözegçilik gowşudan üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Öwedov Bayramgel Urazgelliçi kenç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrug gol çekdi. Resminama laýyklykda wezip borçlaryny talablaýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Durduly Baýleýçi kenç eglan edildi. Ýordamynyň ulug we kommunikasiýa toplumyny hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlilik ýörelgisi adly täze kitabyny tanıştyryş dawarasy geçirildi. Melilizirimiziň Türkmenistanyň garaşlyk gününiň öň ýanyna halkymyza sowga deden täze kitabyny tanıştyryş dawaralaryna ajaýyp eseriň ähmeti barada giňişlerini gurrun edilýär. Dawarada bu ýere ýaglananlar Türkmen halkynyň özbaşly däp desturlaryna, oň ören baý we köp taraply medeniýetine kiminçe üns berýän üçin hormat prezidentimde tüý sürekden hoşalyklaryny beýan etdiler. Çykyşlarda täze kitabyň aýratyn möhüm ähmeti bellenildi. Bellenşi ýaly milli liderimiziň ajaýyp edeb eseriniň neşir edilmegi, umumy dünýä medeni hazynanyň ösmegini uly goşunt goşan Türkmen halkynyň ruhy mirasynyň giňden wagda edilmegine hyzmat eder.
Davaratnaçylaryň belleşleri ýaly many mazmuny babatyna bakatyna ýetip bolmajak Türkmeniň döwletlik ýörelgüsi kitaby hormat prezidentimiň ören gymmatly halk dörejiligini we maddi gymmatlykları ýa-da ýagdaýda toplamak, içkin öwrenmek hemde wagt etmek boýunça alyp barýan tagallalary we ilmi çeperçilik işi juda ähmetliler. Halk dörejiliginiň şol sany nakyllaryň we matallaryň paýhatly pekimleriň çeperçilik bilen beýan edilmegi döwlet başlamadyň edebi eseriniň ähmetini has artdyrýar, many mazmuny baýlaşdyrýar. Däpdesturlary öwrenmek hemde jemgyýetiň belend ahlak ýörelgilerini ýermek ösüp gelýän ýaş nesli watançylyk hemde asarlaryň dowamyny emele gelen ahlak gymmatlyklary esasyna terbiýelemekde äger türlü ähmete eýeder. Hormat prezidentimiň Türkmeniň döwletlik ýörelgisi kitaby bilen tanışdyryş dawarlary, ministerlikler, pudoklaryň edaralar, jemgyýetçilik guramalary, vilayet häkimlikleri, ýokary goý mekdepler tarapyndan işçiň ýagdaýda guralýar. Kitabyň bölümlerine durmuşyň gönüllügi, deminiň awatlygy, ebedi ýaşaýyşyň ugurlary, alim bilimiň ähmeti, sağlam durmuş ýörelgileri, zähmetseýörlik, mihmanseýörlik, dost soganyň gatnaşyklary, ansaply bolmak, agdybelik ýaly düşünjeler barada giňişleýin beýan edilenler halkymyzyň pekin paýgasy ýorulyp döreden ruh gymmatlyklarynyň türkmençilik ýörelgileri hemme tarapdaýyn öwrenilmekde we üstün şahsiýeti kemale getirmekde ulu orny eýeder. Kitapda paýhatly bolmagyň zerurlygy, başyna barlan işiň rowaj bolmagy bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmet berilýänligi, halkymyzyň döreden rowaýatlarynyň şöhratly atababalarymyzyň wisiýeti hökmünde köp asarlyk durmuş paýhatlaryny özüne jemleýär. Tanıştırıcı davaralarını açıkış edenler hormat prezidentimiň bu ajaýyp kitabynyň ýaş nesli milli ruhda terbiýelemekde gymmatly çeşme bolup hyzmat edýänini belläp geçdiler. Tanıştırıcı davaralarının ahırına gatnaşyjylar milli ruhy gymmatlyklarymy halkymyza bagş edýänligi, bitarap watanymyzy ösüşüň täze belentliklerine tarap bedew wady bilen alyp barýanyň üçin gahrman akadamyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ma'lum bolýaly hormatly prezidentimiz ministra kabinetiniň video aragatnaşyk arkaly geçirilen mejlisinde Aşgabat şäherine ýer guruluşy işleri alınıp berilýär. Ýüze çykarylan taryhy tapynalarynyň milli mirasymyzy öwrenmekde ören uly ähmetiniň bardygyny aýtdy. Şeýlede döwlet başlarymyz şöhratly pederlerimiziň döreden gymmatlyklarynyň suwutnamasy bolup durýan taryhy tapynalary degişli derejede rejelep, olary ilmi esasy öwrenmegi we halkymyzyň taryhyna degişli maglumatlary baýlaşdyrjak muzeyde koymagyň zerurdygyny öňe çekdi. Bu babatda degişli ýolbaşlara anyk tapşyryklary berdi. Şeýlelikde Melelizmimiň tapşyrygyna laýyklykda taryhy tapynalary ýüze çykarmak işleri giň yerimde alınıp berilýär. Gahrman arkadamyň ýakynyň golluk bermegi netijesinde berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne baý medeni mirasymyzy düýpli öwrenilýär hem aýoly gorulyp saklanyýar. Alınıp barýan işleri yer astynda ýatan keniz näweli desgalan ýa-da medeni gatnaşyklaryny ýüze çykarmagyna ýardam berýär. 2020-nji ýylyň başyndan beri degişli netije namalar bermek boýunça ýurdumyň ähli günjeklerini 2000-den gowrak yer böleklerini seljeriş işler geçirildi. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygarlyklary goramak, öwrenmek hemde rejelemek baradaky milli müdürlüğiniň hünärmenler tarapyndan arheolog tapynalaryny ýüze çykýan ýeri töwereklerin barlandy. Barlalar netijesinde Hataradron 3 tane keramik humlaň bardygy anyklany. Hemem olary arheolog usulyny ýerden aliny. Türkmen hünärmenler tarapyndan geçirilen ilkinji barlalar netijesinde bu tapynylan Parfiýa döwrüne degişligi anyklany. Ýüze çykarylan humlaň beýikligi 1 metr, görüminiň diametri 60 sm barabar bolup, olaň daşky keşfinde Parfiýa döwrüniň humlaryna mahsus bolan ähli alamatlary bar. Düýbi çalarak güwörçök, ýumurtga şekline ýatalan, agdy giň, erňeginiň gyrasy daş tarapyna bir gaňrylandyr. Alymlaryň kesgitlemegine görä bu arheolog tapynalaryny ýüze çykan ýeri bir mahala Parfiýa döwletiniň ilkinji paýtagty bolan Nusoy şäheriniň töweregindäki köp sanly mülkleriň biriniň ýerleşen şäherine girýär. Aşgabat şäheriniň çägine ýer gurulşy işleriniň alınıp barýan ýerine ýüze çykan bu arheolog gymmatlyklaryň haýalat meni öwrenilmegi hem olary hiç bir şikayet ýetirilmän alınmagy milli medeni mirasymyzy gorap saklamakda uly ähmiýete eýdigine ýene bir gelek şaýatlyk edýär. Ýa-da wagtda täze ýüze çykarylan antik humlaň böleklerini has içgini öwrenmek boýunça işleri hünärmenler tarapyndan dowam etdirilýär. Olar arasylanyp berkidilip hem mümkin bolan parçalaryny dikeldip ýurdumyň muzeyleriniň birine goşulmak gözüňde tutulýar.
Ma'lum bolýarly şu ýylyň Tomsony gahrymany arkadagymyzyň welaýatlary amalaşyran üstünlükli iş taparyny buğdaýdan boşan ýerlere aralyk ekinleri ekmek barada bir neçe tapşyryklary we görkezmeleri berdi. Şundan ugralyp Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň okuw tejribe hojalygyny buğdaýdan boşan ýerlere aralyk ekinni, ýagny gadymy ekinliň bir bolan daryny ylmy esasy ösürip ýetişdirdiler. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Halipa mugallimleri Bagtyar talipleriniň ylmy esasy ösürip ýetişdiren aralyk ekini bolan darynyň agroteknikanyň talaplaryna laýyklykda bol hasyly ösürilip ýetişdirildi. Dary gadymy ekinliň bir bolmak bilen ören wajib ýarymly häsiýete eder. Darynyň esasy aýratynlyklarynyň birem oň gurukluga çydamlylygydyr. Bu ekiniň gurukluga çydamlygy oň uzak wagtlap süllerme we güýçli ızgarsyzlanmaga ukyplygy bilen baglydyr. Darynyň düdümine ýaglar, beloklar, uglewodlar, mikroelementler bolup azyk senatyna giňden ulanylýar. Has takygy süýjü kökü önümlerini öndürmekde çiğmal hökmüne ulanylýar. Ýokary okuw mekdebiniň agronomçylyk hünäriniň talipleri Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyna ylmy esasy ösürip ýetişdirilen darly meýdanlarda göçme okuw sapaklaryny geçmek bilen nazara alan bilimlerini önümçülükde hasym kemilleşdirýärler. Bagtyar talip ýaşlar özleri barada edilýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 11-nji sentýarda saat 20-den 12-nji sentýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Hawa Maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyna az bulutly hawa bolup güne ordan telesekundda 9-14 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna az bulutly hawa bolup güne ordan telesekundda 8-13 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Mara welaýatyna az bulutly hawa bolup demirazy güne ordan telesekundda 9-14 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Leba welaýatyna az bulutly hawa bolup demirazy güne ordan telesekundda 8-13 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Daşol welaýatyna az bulutly hawa bolup demirazy güne ordan telesekundda 7-12 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup güne ordan telesekundda 8-11 metr eken şymal öter. Hawa gecesine 17-19 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdumyz 10-njy sentýabr aýynyň 12-sinde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçüriniň qadadan 21 götürüm artmagy bilen baglaşyk howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňusy täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düdüglere berk berjaýsyňyz ýylyň eslenip patlyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.